Beceleti sorağımı sigarın üstüne. Bir Müslümandığımız sorağı degili ki aya sigar çekmekliğin hakkında şeriat boyunca şoňa günah deyip gelen yer bami. Dikkat Müslümandı oğlum. Şeriat boyunca bir düdügün ulamalar aydıptırlar. Şu düdügün ta kıyamata çellim şuna megdeş zatlara cevap bolup düşüyor. O da fark etmiyor. Sigar bolsun, başdaki çilmler bolsun, bank bolsun, haşiş bolsun, tiryek bolsun, arak bolsun, şoňa medeş viski bolsun, haýty bir zadike bolsun, şoň hakynda biziň ulamalarymyz hatan Mufti Mehmet Şefi Osmani rahmetullahi aleyh Mariful Kur'anyň awwalky jildinde şu bir mufti adam şoň hakynda düdügün aýdypdyr. Düdügün şu musulmanda golanmadan haýty bir zat insanyň 5 satyny derer berse, şoň günahlygyna hiç şek etmeli. Näse zadyňa 5 satyny derer berse, o da malyňa derer berse, janyňa derer berse, avrayına derer berse, nutfaňa, galyan oğlanına derer berse, imanına derer berse, şo zadyň günahlygyna hiç şek ýok Müslümanda oğlum. Indi siz öýdüňiz başyny ölçerden görüň, bir derňek görüň, ineleken wada sigar bolsun, bank bolsun, haşiş bolsun, viski bolsun, arak bolsun, şarap bolsun, şoňa meşhur ham tiryek bolsun, haýty bir zady bolsun, şaýa malyňa derermiýe derer dämi? Bellice bir zatda. Senin qardyňa bundan da atgasanak malyňa dererligine hiç şek ýok. Hop, janyňa derermiýe derer dämi? Munna köýdi bellice gördüň. Awraýyňa derermiýe derer dämi? Şu ateşi tigar çekýän adam namazda sen gapdalyna gelip duranda üstüniň öýle ýaran anqyp barýa. Zordan durýan nagdar wagtynda. Oňa şol adamyň awraýy hetmin biziň ýanymyzda kemelýe. Şol adamyň syly hormaty biziň ýüregimizde kiçelýe. Şoňa meňeş minibusur, otobusur, haýsy bir şol iýsinde adyň ýokmaýan ýerine çekseň-de, şo taada şonu gyn görüp-de, aýyrtanamanyň diýip-de, sen hakynda, sen awraýyň hakynda, sen şahsiýetiň hakynda, sen adamsyň hakynda gurun talýan da. Hop, pesonda malyňa dererlik belli boldy, janyňa dererlik belli boldy, awraýyňa dererlik belli boldy, nutfaňa galyan oğluna derermiýe derer dämi? %100 derer dämi? Wagty bir ene sigar çekýän bolsa, bir ata sigar çekýän bolsa, salym dälig belli bolýar. Şu salym dä bedenden oğlun galanna hetmin şol oğluna derer berýär. Hatta tiryekeşler bir denany tiryekeş bolsa, şoň o gewresinde oğlanjyk galanna men tejribemi bilen habarymma, şol oğlan dünýäge gelende şoňa inçe wagtlap tüsse berip gelýärler. Kişi şu tuğratını şoňa derer bolallyk derekli, enen gewresinde şu tuğratında öwrenlik derekli. Ondan sonra näme? İmanyňa derer. İmanyňa dererliginde hiçbir şek ýok. Gahary gelse bir zada, narahat bolsa bir zada, haýsy bir gaýga girse, haýsy bir hoşluğa girse, alsana bir nakdyp tutigardan, ya tiryekden, ya ýene bir zatdan şeýdem. Odam şo daýdy musulman dogam, dikkat edin wede, şeriat boyunça sigar bolsun, tiryek bolsun, arak bolsun, bank bolsun, haşiş bolsun, viski bolsun, şo tuğratında haýsy bir zadyki insanyň malyna, janyna, awraýyna, nutfasyna, o şo tuğratında imanny derer berýän musulman dogam, onuň şo tuğratında on günahlygyna hiçbir şek etmeliler. O da atladan gewräme çekmek gerek. Eger gewräme çekip bilmeýänne bolsak, adamdan az şu etýän günämizi yekelikde diýdi, jemde etmäli. İlin arasında etmeydi. O ne mi deyip? Şon Peygamberimiz deyipdir. Men ummatymyň Allah tebaraka ve taala kullu ummeti, men ummatym Allah tebaraka ve taala hemmetin affwasy edamali meger aşkar günah etýärler diye. Aşkar günahlar var musulman dogullam. Şu günahlardan birinde näme? Inelekem şi sigardır, çilimdir, arakdır, viskidir, tiryekdir. Şu zatlar ilin arasında, milletin arasında haýjak-jaklaşyp oturuşup çekmeklik musulman dogullam. Bu Hudaý Taalaň bizi nazar rahmatyndan düşürjek zat. Ödüňe bassa oraga şu şulay meňoýme mihman gelse, mihman gelipde halan ýerine gyşaryp otursa, halan kefin aýdyp otursa, halan işin edip otursa, halan waty girip otursa, halan waty çykyp otursa, o tapda oglan guşanma sen daran diýeň atalyp şimdi näme diýersiň? Şa ýüzüne aýtmadyň, gelmeýän galan, öwrek gelmäwursun diýip, barakim şoňa şimdi burada diýersiň da, şeýle dämi? Şu duratynda älen jahannamda Hudaý tebaraka we taala mulkyny geçýär. Şu mulkyny awwal ahira günah etmelerden, günah da bir insan mubtala bolupdyr, terk edilmeýär. Şoň şu soraty musulman dogullam bir yekelikde edip de ya Rabbi Allah terk edibilmeýän
tawfik bermen aşyn terk edeýin diýip şopar öňe ýalbaryp gelsek, inşallah Rabbim Allah Taala'dan gaty umyt ba, haýsy bir adam terk edip de bilmehede namazy jaýyna, namaz jamaat jaýyna başardygyna Hudaý Taala'dan uğruna toğlanışıp da umidvar bolup gelse, inşallah Allah Taala Rabbim rahmeti bizergindir. Umid ba Hudaý Taala öz rahmatyna talypdy bizi imanla kitsin. Emma meňe aşkar günäleri ilaryny edip gelsek, oşa toğratynda meňden hakda gaýgysy bolsak, musulman dogalan bizi Allah'ın nazar rahmanını çürüp de şu toğratynda afwa şamil bolmaklygymyz gaty qyyn ýaty musulman dogalan. Allah temizlemede tawfik bersin musulman dogalan.